Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşiginde başlaýarys. Eferde siz bilen men Sähra. Aşgabatyň bazarlarynda we söwdany kotlarynda käbir azyk we senaat haritlarynyň bahalarynyň ýokurlanmagy ýygyderli dowam edip, bu gymmatlamanyň möçleri soňky 10 güniň dowamynda ortaça 80% barabar boldy. Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň we çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, bu gymmatlama hususan da daşary ýurtlardan import edilýän önümlere degişli bolup, olaryň arasynda hojalykda günnelik ulanylýan himiki erginler ýagny gapgaç we kir ýuwjy serişdeler, şampunlar, sabunlar, diş pastalary bar. Gymmatlan şol kir ýuwjy serişdelerini, şolaryň da üstüne fevral aýynyň 10-ndan soňra bolmanyna 500 gramlyk kir ýuwjy serişdeleriň bahasy 17 manat bolan bolsa 17 manat etdirýär. Onuň ýady bolmasa şol parfümeriýa önümler bardy. Alayda şol aýal maşgalaryny etlenen duhylar, zatlar we şolaryň ortaça bahasy 250-300 manatdy. Häzir şoň bahasy 350-400 manat çykdy. Façulyan bir durly şampunlar var. Şolong da bahasy 25-30 manat bolan bolsa, häzir olaň bahasy 40 manatdan aňry geçdi. Dip Aşgabatda ýaşaýan ýadyjy we synçy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Şeýle-dol berhi saklaýanlar üçin çowdary unundan bişirilýän gara çöregiň hem gymmatlandygyny bellep, Selim Tomuz saglyk ýaly hususy firmalar tarapyndan öndürilýän 300 gramlyk bu çöregiň bahasynyň 4,5 manada ýetendigini aýtdy. Onuň bahasy 3,5 manada barabardy. Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly söwdegärleriň ençemesi bu gymmatlamanyň diňe bir däl, ençeme sebäbiniň bardygyny aýdyp, munyň gara bazarda dollaryň, benziniň, kärende kireýleriniň gymmatlamagy we telekeçileriň pulu konvertasiýa etmek düzgünlerine girdilýän çäklendirmeler bilen baglydygyny düşündirdiler. Mir bazarını 16 ine 4 metr dukan üçün 2017-nji ýylda her ay 1200 manat töleýärdik. Ýanwar aýyndan bäri bu töleg 1300 manat diýilip kesgitlendi. Geçen ýylyň ahyrynda dollar ortaça 9 manatdan satylan bolsa, indi 13 manada ýetdi. Benzin 50 götürüm gymmatlady. Üstesine telekeçileriň daşary ýurtdan haryt getirmegi hem çäklendirmeler sebäpli barha kynlaşýar. Dip adynyň efirde atlandyrylmasydlygyny soran Mir bazarynaky telekeçi gurrun berdi. 2015-nji ýyldan bäri Türkmenistanda dollaryň resmi kursy 3,5 manat möçlerinde saklanýar. Emma valutanyň gara bazardaky narhynyň barha ýokary galmagy galy bersede 1 fevraldan başlap benziniň bahasynyň 50% ýokurlanmagy ýurdun bazarlarynaky azyk we senaat haritlarynyň bahalarynyň ýygyderli gymmatlamagyna sebäp bolýar. Mundan 2 hepde çemesi öň Aşgabatyň bazarlarynda Orset we Gazagystan ýaly ýurtlardan import edilýän süýt gatyk önümleriniň bahasy hem ortaça 30-40% gymmatlapdy. Şonu Azatlyň habarçylary öň 14 manatdan satylan bio ýogurdyň bahasynyň 24 manada, odol 18 manatdan satylan etiň bahasynyň 23 manada ýetendigini habar beripdiler. Şol bir wagtda ýurtda un gytçylygy hem dowam edip, ýurduň dürli vilayetlerinde şol sanda daşowdaky döwlet dukanlarynyň käbiriniň öňünde adamlaryň uly nowatlary emele getirip un satyn almagy synanşandygyny yerli çeşmelerimiz aýdýarlar. Ýurtda käbir ady haritlarynyň bahalarynyň gymmatlamagy we gytçylygy Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolany bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan. Aýlyklaryň köplenç öz wagtynda berilmeýän, bankomatlarda naqd puluň tapdyrmaýan we dollaryň gara bazardaky narhynyň 13 manada çenli ýeten döwründe bolup geçýär. Türkmen emeldarlary haritlaryň gymmatlamagy we gytçylygy şeýle-de munyň ilata ýitirýän täsirleri barada häzire çenli dymyp gelýärler. Türkmen mediasynda bolsa ýurdun bedew wady bilen öňe barýandygy, türkmensanlaryň bagtyarlyk zamanasynda ýaşaýandygy barada ýygyderli reportajlar görkezilýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atşylova gepleşiklerime dowam etdirýäris. Aşgabatda käbir ministrliklere degişli edara kärhanalaryň işgärlerine ýylyň dowamynda bir aýlap öz hasabyna din jalşa çykmaga görkezme berilip başlanypdyr. Öz adynyň efirde tutulmadygyny soran Aşgabatly ýaşaýjyň aýtmana görä, onuň işleýän Nevitgar konserni degişli tokoý hojalyk edarasynyň emeldarlary
Tokoy hoçulugynda işleýän bagwarlaryň şu ýyldan başlap ýylyň dowamında öz hataplaryna 10 günden 3 gerek din jalsa çykmaly boljakdyklaryny duýdurypdyrlar. Bu giýrediljek düzgüne işgärleriň öz nägileligini bildiren halatynda emeldar elindäki gadyety görkezip döwlet ýolbaşçysynyň gol çeken karary esasında şeýle düzgünün giýredilýändigini aýdypdyr. Emma şol bir wagtda ol gadyetiň haýdy gadyetdigini, onuň senetini ýa onda çap edilen karary işçilere açyk görkezmendir. Odal hem ujypsyz aýlyk bilen dogrudan güzeren aýlayan işçiler bu bildirişiň özlerine juda ýarama täsir edendigini aýdýarlar. Senin maşgalan güderany, alyan aýlygyň bilen maşgalan kadaly ekläp bilýärmiň ýa kynçylyk çekýärmiň? Bu zatlar bilen gyzyklanýan emeldar ýok. Gara azap bilen kazanç edýän işçileriň hem rızkyny agzyndan kesmäň uğruna çykdylar diýip işçi aýdýar. Ýatladyk geçsek geçen ýylyň dowamında Nevitgaz konserine degişli edara kärhanalaryň uzak ýyllar peýdalanyp gelen ýeňilliklerden mahrum edilendigi barada aýdylypdy. Ol mahrum edilen ýeňillikleriň edara kärhanada işleýän işgärleriň aradan çykan halatynda onuň maşgalatyna berilen maddi kömekden, işgärleriň din jalsa çykanlarynda kärdeşler arkalaşyklaryna ýüz tutup alýan kömek pullarynyň ýylyň dowamında käbir görnüşli bayraklaryň we goşmaça töleýlerin kesilmeginen awarat bolandygyny işgärler aýdypdylar. Indi bolsa ozalky kesilen ýeňilliklerimiz az görýän ýaly biziň gazanjak aýlyk haklarymyzy hem çäklendirmek geredip bizi mecburi töleýsiz din jalşa gitmäge taýýarlaýarlar. Bir aýlap kesiljek aýlyk hakymyz elimize gelmese, maşgala gumýalatmaly bolaýmalymy? Bu zatlar haýsy akylsyz emeldardan gelip çykýarkan diýip işçi zanyýar. Şeýle de Tokoy hoçulugy tarapynda brigadirler tarapyndan işçilere hormat goýulman, olara eslediklerçe gödek daralýandygyny hem işçi aýdýar. Bir deruri işin çykyp ýarym ýa 3-4 saatlyk ruhsat sorasaň, ol ruhsat birde berilse birde berilmeýär. Ruhsat berilýän halatynda hem özüňe berilen gündelik normany ýerine ýetirmeli. Şoňa razy bolanynda da ruhsat almak kyn. Emma brigadira 20 manat pul bersen, ol ruhsat berilýär. Pul bermän ruhsat sorap brigadir bilen konflikte girsen, onda senin gelecekdäki iş şertlerini agyrlaşýar. Seni ýaşyňa seretmän işiň iň agyr çatdyklaryna uğradýarlar. Özüňi iş taşlap gitmek derejesine çeli ýetirýärler diýip işçi zanýanlyk bilen sözüne goşýar. Ýatladyk geçsek geçen ýylda Türkmen Geologiýa Ilmy Barlar Institutyna tegişli işgärleriň hem iş günleriniň günaşa geçirilip, ozalky aýlyk haklarynyň ýarym stavga geçirilmegine täzelik giýerilipdi. Şol bir wagtda bolsa işgärleriň ozalky ýerine ýetirýän dähmet borçlary ozalkylygyna galdyrylypdy. Doğruluğuna stat kemeltmelere düşürilip eklensiz kalmaktan hovatir edýän ýaşaýjylar resmiýetlerin ilatyň bähridine bolmadyk her bir çykaryan hokkalarına alasyz boyun bolýandyklaryny aýdýarlar. Tedawi arz edip barara gapynyň ýokdugyny, bu edilýän bir kanunçylyklaryň aňyrtynda has olarak emeldarlaryň durýandygyny, arda şikayet etsen gozalky gününden hem aýyrýandyklaryny ýaşaýjylar nägitýärler. Adatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil geçýäris. Gepleýär Adatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler, eferde habarlar günnelik bilen men ýokşan Nurwan. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 19 fevralda Ahyl welaýatynyň Kaket raýonuna ýer dokma toplumynyň gurulmagy barada karara gol çekdi. Şol wagtda ýurt öňkü prezident döwründen bäri ýeti pagta ýetmezçiligini çekýär. Britan Virgin adalarynyň Cotham Enterprises Ltd kompaniýasy tarapyndan guruljak we 2021-nji ýylyň martyna ulanylmagy beriljek toplumda ýylly iňçe süýümli pagtanyň 5000 tonnasy gaýtadan işlenler diýip Türkmen Döwlet Tawarlar Gullugynyň maglumatyny aýdylýar. Şeýle de täze toplumyň bir näçe fabrikdan şol sany egirji, dokma, boýa we tikinçilik fabriklarynyň awarat boljakdygy aýdylýar. Emma Türk biznesmen Muammar Agym tarapyndan esaslandyrylan kompaniýalar toplumyna ananylan täze proýektiň bahasy aýdylmaýar.
Bu şu ýylyň dowamyny öňünden tenderiýa bäsleşik eglan edilmeden Türkmenistan bilen uzak wagt bäri işleşip gelýän daşary ýurt kompaniýalaryna berilen we bahasy aýdylmadyk proýektleriň diňe biridir. Gotham Enterprises LTD kompaniýasy Günnäger habar saýtynyň maglumatyna görä 1992-nji ýyldan 2013-nji ýyla çenli aralykda Türkmenistanyň bahasy $1,5 milliard dollardan gowrak 17 proýekt gurup ulanmaga berdi. Mundan öň döwlet başlygynyň tender eglan etmeden köp million dollarlyk mehmanhanalary we beýleki desgalar gurdurmak kararyna geldi we olar Fransiýanyň büyük kompaniýasyna ananyldy. Şol wagtda Türkmenistanyň odalky gurulan mehmanhanalaryň hem köplenç boşduranlygy berk vida düzgünler sebäpli ýurda gelýän syýahatçylaryň köpelmeýänligi aýdylýar. Bu uly guruluşlar Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryndaky iň agyr ykdysady kynçylyklara gabat geldi we Halkara Valyuta Fondunyň ekspertleri geçen ýyl Aşgabatda bolup döwlet investisiýalaryny azaltmagy maslahat berdiler. Ikinci tarapdan Türkmenistanyň prezidenti geçen ýyl ýurdun owa senagat pudugynyň problemalary, göz öňünde tutulan reformalaryň ýol almanlygyny ençimegede gytaklaýyn boyun aldy. O huzuruna gödöwçilik edýän ornwasaryny we kär vilayet häkimlerini täzeledi. Emma muňa garamazdan gödöňünde tutulan paýta hasylynyň ýygnalanyny aýdylan hem bolsa, geçen ýyl paýtaçylar ýylyň soňky aýlaryna çenli meýdandan ýygnanmady. Türkmenistan diňe zerur bolan ýa gödöňünde tutulan paýta hasylyny öndürmekde däl, hem buğday planyny doldurmakda hem kynçylyk çekýär. Geçen ýyl buğday planynyň dolmalygy sebäpli 2 vilayet häkim täzelendi. Türkmenistanyň öňkü prezident Sapar Muratniýazow 2002-nji ýylda ýurtda gurulan dokma fabrikler üçin ýeterlik paýtanyň ýygnalmaýanlygyny boyun aldy we ýeriň ýetiniň tapylmalygyna häkimleri günäledi. Sizin eden rahatlaňyz häkimler şu. Sizin eden bulaşıklygyňyz, bulaşyp oturanyňyz şondan täýip ýerine ýeti ýok. Şeýle-de Niýazow 2006-njy ýylda paýta ýygmagy diňe kärinneçileriň öýlerini galdyrmagy, paýta ýygmagy büdje diýişgärlerini we okuwçylary sürmeli goýurdy. Emma o huzurlugynaky ýagdaý Berdimuhammedowyň reformalarynyň soň hem üýtgemedi we ol diňe paýta däl. Daşary ýurtlardan import edilýän gök, bakça we meýwe meselesini hem çözmeli boldy. Sebäbi ýurtda öndürilýän gök, bakça we meýwe ünümleri soňky ýyllarda barha azalýar. Kärinneçiler diňe paýta we buğdaýa ün sürmäge mejbur edilýär diýip ýerli synçylar aýdýar. Şol wagtda kärinneçiler Berdimuhammedowyň daýhan üçin ähli şertleri döreden nuwarada aýdýan sözlerini esassyz hasaplaýarlar we döwlet bilen baglaşylýan şertname esasynda önüme öndürip, soňan döwleti öz diýen bahasyndan tawşyryp, maşgala eklemegiň barha kynlaşýanlygyny, kärinne ýerde işlemek kowasynyň barha azalýanlygyny gurrun berýärler. Şu aralykda prezident Berdimuhammedow degişli ýol başçylary tanqytlamak bilen ýurtdaky dökün ýetmezçiligini, suw bilen üpçünçiligini, suw howdanlaryna zeýkeşleri edilýän ýygyň talaby ödemeýänligini boyun aldy. Emma ekspertler Türkmenistanyň o huzurlyk problemalaryny hakyky bazar düzgünlerine geçmezlik we paýtaçylygy saklap galmak bilen baglanşdyrýarlar. Türkmenistanyň o huzurlyk ministriniň odal kornwasary häzir Şwesiýada bosgunlukda ýaşaýan Sapar Murat Yklymowyň sözlerine görä, dokma fabriklaryny gurmak ýurtda Sowet döwründen gelýän mezur häkmetiň ömrüni uzaltmakdan başga hiç zat däl. Şu wagt edilýän demede tekstil fabrikany gurduň, sen özüňi paýta etmeli mezbur edýär. Paýta etýänmi diýmek nesiliň sowasyz bolmaly. O huzurluň 90% taýga bilen aýal gyzlar görülýär. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň alternativ habarlar proýektiniň tasdiklamagyna görä, Türkmen häkimetleri ýurdun paýta meýdanlaryndaky mezur häkmet barada maglumat ýynan aktivist Gaspar Matalayewi 2016-njy ýyldan bäri türmede saklaýar. Hormatly radio dinleýijileri, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalaýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy, habarlar gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Berdimuhammedow awtomobil ulaglary ministrine käýinç berip, täze awtoterminallary gurmagy tapşyrdy.
Türkmen prezidenti 19 fevralda geçiren video şekilli iş maslahatynyň dowamyny ýurdun awtomobil ulaglar ministrine käýinç oglan etdi we oňa her welaýatda täze awtoterminal gurmak goýunça tawşyryk berdi. Bu barada Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy habar berýär. Mundan hususan geçen ýylyň sentýabryny Aşgabatda geçirilen Aziýa oýunlarynyň prezident Berdimuhammedow Aşgabatyň töwereklerini we paýtagtyň içinde ulaglary goýmak üçin köp ugurly awtodrolgary gurmagy buyurdy we welaýat ulaglarynyň paýtagta girmegi Aşgabatlaryň maşinalaryny öýleriniň ýanyna goýmagy çäklendirilipdi. Türkmenistanyň döwlet heýetçiligine TDH habar agentliginiň maglumatyna görä, prezident Berdimuhammedow 19 fevraldaky maslahatda ulag toplumyny häzirki döwürde alınıp barlayan işleriň depgininden nägile bolup, gulluk borçlaryny göwnüjä ýerine ýetirmän işde goýberen kemçilikler üçin awtomobil ulaglary ministri Aýdogduýewa käýinç berdi. Hem de oňa her welaýatda täze awtoterminal gurmak goýunça görkezme berdi. Şeýlede prezident awtodrolgularyň awadanlaşdyrylmagynyň hem de ýolagçylary döwrüň talaplaryna laýyklykda medeniýetli hyzmat edilmeginiň zerurdugyny aýtdy diýip TDH habar berýär. Ministriň goýberen kemçilikleri barada jekmejek maglumat berilmese de hökümet baş tutannyň ýolagçylary medeniýetli hyzmatyň hödürlenmeligi barada aýratyn nytap geçmegi bu toplumnaky käbir ýetmezçilikler hakynda pikir berýär. Mysal üçin Goloýda soňky bir ýylyň dowamyny paýtagat bilen welaýatlaryň administrativ merkezleriniň arasynda ýola goýulan ýolagçy awtobuslarına uzak aralygy syýahat edýän adamlaryň ilkinji amatlyklarının iň derur hajatlarynyň gözden salynýanyny barada habarlar peýda bolupdy. Şol bir wagtyň özünde geçen ýyl aýaklanyny ýurdun käbir welaýatlaryna awtobus gatnawlarynyň telçeňleşmegi, ýatyrylmagy ýa-da ýol kireýleriniň gymmatlamagy barada habarlar ýaratdy. Şeýlede döwlet heýetçiligine mediýanyň habaryna käýinç oglan edilen awtomobil ulaglary ministri Aýdogduýewa her welaýatda awtoterminal gurmak goýunça görkezmäniň berilenligi aýdylýar. Ýöne Türkmenistany energiýa narhlarynyň global arzanlamagy netijesinde dören ykdysady kynçylyklaryň fonunu welaýatlarda gurulmaly awtoterminallar üçin ýurdun büdjetinden sarp edilmeli serişdeleriň mukdary barada anyk maglumatlar aýdylmaýar. Gepin gerdişine aýdylsa Halkara Valyuta Fondunyň ekspertler toporunyň 2017-nji ýylyň 1-8 noýabr aralygynda Aşgabatda eden saparynyň netijesini Halkara Pul Idarasy Türkmenistany döwlet investisiýalaryny azaltmagy maslahat beripdi. Şeýlede onu Türkmen ykdysadyýetin newitin we gazyň pese gaçan bahalaryna uýgunlaşmagy dowam edýär diýilipdi. Halkara Valyuta Fondunyň Türkmenistana nowatdaky konsultasiýa missiýasynyň 2018-nji ýylyň fevral aýyna geçirilmeginiň meýilleşdirilendigi idaranyň ýaýradan beýanatyny aýdylýar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar güneligi gepleşmede men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky müşterileriň dürli halkara hyzmatlary arkaly nagd däl tölegleri amala aşyrmak mümkinçiligini towtatdy diýip Türkmenistanyň Alternativ Habarlar neşri habar berýär. 20 fevralda bu neşir öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp, bularyň hataryna Apple, PayPal, Kiwi, WebMoney we Yandex Money ýaly nagd däl töleg hyzmatlarynyň girýändigini aýtdy. Bank kartlarında yeterlik mukdarda pul serişdesinin bardığına garamazdan müşteriler Apple kompaniýasynyň hyzmatlary arkaly satyn almak ýa-da tölegleri giňeltmek synanşyklarynyň reddedilýändigini aýdýarlar. Olar mundan öň ähli hyzmatlaryň bökdönçsiz işländigini hem belliýärler diýip neşir bu çäklendirmäniň fevralyň başyndan bäri dowam edýändigini we bu barada türkmen banklarynda aýdyň bir zadyň aýdylmaýandygyny ýazýar. Bu maglumaty Azatlyk Radiosynyň Aşgabatda habarçylary hem tasdikladylar. Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň resmiýetleri häzirki wagt reformalaryň geçirilýändigini aýdyp, munyň wagtlaryň çäredigini we nagd däl töleg hyzmatlarynyň gysga wagtda gaýtadan ýola goýuljakdygyny aýdýarlar. Türkmenistan'da geçen yıl 2017 yılda Dünya Banklarının köpüsü bilen gepleşikler geçirdik. Türkmenistan'ın bank sistemasına 2018-2024 yıllar aralığında ulu reformalar geçirilecek. Yani bir ýagdaýlarym ruwatlaryň çäre çat düzeler deyip terehap cevap berýärler. Ondan edilýär şol hasaplaş bolýarlygyny ya bolmaýarlygy hakynda men öz şo kartlar ullanýan tanışlarymyň ikramyna zaň Olaram şol bereketin häzirlikde togtadylygyny daşary ýurtlary nagd tölegi çöläp bolmaýanlyklaryny aýtdylar. Diýip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew aýtdy. Şol bir wagtyň özünde Bugaýew ýurtda amala aşyryljak nagd hasaplaşyk üçin bank kartlaryny açyp bolýandygy barada ýurdun gazet jurnallaryna ýa-da sowda merkezlerinde bank şahamçylarynda ýygyderli bildirişleriň ýerleşdirilýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Aýdylmagyna görä bu çäklendirme bilen bir hatarda
adamlar elektron gapçyklara ýa-da web gapçyklara pul geçirmekde hem kynçylyklary baştan geçirýärler. Sebäbi ýurtda Western Union kompaniýasy arkaly halkara pul uratmak hyzmatlarynyň çäklendirilmegi bilen türkmenstanlylar daşary ýurtlarda okaýan çağlaryna pul geçirmek üçin web money hyzmatlaryndan peýdalanyp başlapdylar. Meselem Türkmenistanyň daşynda okaýan studentleriň enatalary çağlaryny pul bilen öpçün etmek üçin türkmen bank kartlary arkaly web gapçyklara pul geçirýärdiler. Indi bu hyzmatlar hem yeterli däl diýip Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri ýazýar. 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda türkmen banklary dollaryň nagd görnüşli resmi sowdasyny doly ýatyrdy. Munyň ideýany bankdan konvertasiýa edip bolýan ýa-da öz bank hasabyna salyp we ondan alyp bolýan daşary ýurt valutasynyň muktary hem çäklendirildi. Mundan başga raýatlaryň daşary ýurtlardaky çağlaryna ýa-da howsarlaryna Western Union we MoneyGram arkaly uradyp bilýän pulunyň möçerini hem çäklendirme girdilip bu 1000 Amerikan dollary diýilip kesitlendi. Şeýle-de 2017-nji ýylyň dekabr aýynda türkmen banklaryna deşli Visa kartlaryndan günne daşary ýurt valutasynda nagdlaşdyryp bolýan puluň möçeri hem 50 Amerikan dollaryna, nagd bolmadyk tölegleriň möçeri hem 100 Amerikan dollaryna çenli çäklendirildi. Emma soňky bir näçe hepdeniň dowamında daşary ýurtdaky türkmenstanlaryň bu kartlardan peýdalanmak mümkinçilikleriniň hem çäklendirilendigi we munyň netijesinde studentleriň käbiriniň çörek almada pulunyň ýokdugy barada Adatlyk radiosyna ýygyderli maglumatlar gelip gowşýar. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri bank we dollar çäklendirmeleri şeýle-de munyň raýatlara ýetirýän täsirleri barada häzir çenli ilat köpçüligine düşünürş ýa-da maglumat bermän gelýärler. Gepleýär Adatlyk radiosy ses habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owan häkimetleri Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçiricisiniň Awganistana degişli bölегiniň gurulşyna başlamak boýunça dabara uly taýýarlyk görýärler. Awganistanyň habar serişdeleri 23-nji fevralda Herat şäherinde geçiriljek dabara 4 ýurduň liderleriniň gatnaşjakdygyny aýtdylar. Heratda görülýän taýýarlyklar temasyny Awganistandaky habarçymyz Şamerdan Gulmurady dowam etdirýär. TOF proýektinden Awganistanyň halky hem ummasyz gazanç eder dip resmiler umyt bildirýär. Şonuň üçin Herat welaýatynda TOF proýektiniň gurulşyna girişmek boýunça geçiriljek dabara taýýarlyk görülýär. Herat şäherinde bezek we abadallaş işleri geçirilýär. TOF proýektiniň ähmiýeti barada hem ýygnaklar dowam edýär. Şeýle ýygnaklaryň biri Herat welaýatynyň uniwersitetinde geçirildi. Onda TOF we böleki proýektleriň Awganistan üçin bähbidi barada çykyş edenler gurrun etdi. Herat welaýatynyň häkimi Muhammed Asif Rahiminiň aýtmanyna görä, TOF we böleki proýektleriň ähmiýeti barada ýokary okuw jaýlary tarapyndan hem wagt ediş şäherleri geçirilip başlandy. Herat uniwersiteti bilen şol orada başga ýokary okuw jaýlary hem hyzmatdaşlyk etmelidir. Gerek bolsa Türkmenistandan hem şu barada ilmi maglumatlar sorap bolar diýip häkim bellidi. اگر بخش‌های تخصصی نیاز بود واجب است که به همکاری کشور ترکمنستان در این زمینه با پانتون هرات این تعاملات صورت خواهد گرفت. Anyguni ýagny 23-nji fevralda TOF proýektiniň gurulşyna Awganistanda da girişilýär. Onuň üçin Heratda uly dabara geçirilýär. Dabara 4 ýurduň ýolbaşçylarynyň gatnaşjakdygy aýdylýar. Herat welaýatynyň welaýat keňeşiniň agzasy deputat Seyit Azim Köberdaý TOF proýektiniň Awganistanda ýagdaýyň kadalaşmagyna da kömek etjekdigini aýtdy. Awganistanyň ykdysadyýatynyň hem ýokarlanjakdygyny deputat belläp geçdi. TOF we bölek proýektleriň regionda ýerleşen ýurtlaryň hem peýdasynadygyny deputat öňe sürdi. Amniyat Afganistan we iktisad Afganistan we iktisad we amniyat mintaka Herat welaýatynda howpsuzlygy üpçün etmek üçin hem alada edilýär. Hususan hem TOF proýektiniň açylyş gününde Heratda howpsuzlyk üçin berk çäreleriň görüljekdigi ma'lum edilýär. Şol bir wagtyň özünde Herat şäherinde jeňçileriň ýarag we harby enjamlarynyň bir ambary tapylypdyr. Welaýatyň Türkmenistan bilen çäkleşýän sebäbi ýagny Kuşky köne atly etrafynda Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk boldy. Hoca Galandar atly ýerde jeňçileriň iki harby merkeziniň weýran edilendigini resmiler aýdýar. Yeri gelende ýatladyp geçsek, Herat welaýatynyň Kuşky köne, Kuşky Robasyny we Gülran atly etraplary Türkmenistanyň serhat ýakasynda ýerleşýär. Üç etrapda hem jeňçileriň hereket edýändigini welaýat keňeşiniň deputatlary habar berýär. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.